Ey Sari. O da kursu 2 saat tim oynap oturdun ay. 5 minutda kaymarda dema jol. Hayran alamlar edin bolup durjun. Allah sen anlat be sancak timde kaymalı. Özüňe edýän işiň ýok gelýän. 2 sana 2 hasap çykarýan. Şoň ýerine işläýän o. Nämişde otursun? Intiham olan ok mu zatları? Yüklerin tek gelip otur gitsen de hiç ili. İşlemeyecek olsanız çıkın gidin de. Özüňe edýän iş ýok. Tuňgurda men bilýärdim. Berdi ýükkana o. Şoň işine daýsaň. Ne bu zatlaň entegem polka goýulmandyr. Erti birun açılsa çaltlaşdyr da iş geldi. Böyle. Oynap berdiňler işler çaltyra o. Vay saçın piserdip meydin başlaň ýanyna gep gatnatmakdan başga işi ýok da şoň. Şoň ýerini işläýseň de. O bas çağır. Hem açaşıp dur. Ne dokunma da açılır. Yetişer bas. Yetişer iş giden o. İşläsini gelmete gören. Böyle. Ay o bas boldan hedil da. Gelýän umumy planda dep gaýdýan. Şonkudan hedilýär. Şoň ýerine işläýän. Şu işgärlenkiden hedili ogay. İşe gel. Ayın ahırına da aýlysan alla gay. Hiç gel aladan bolmasyn da. Sulon ýerine işläýsen de. Sen näçe beýge gallygyňça özgeler üçin sen hiç bir iş etmeýän ýalsyn. Emma